Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow welosiped gününe dikiljek ýadygärligiň dizaýnini tassyklady we şenbe güni tigirli ýöriş geçirmek ideýasyny makullady. Resmi medianyň habar bermegine görä ýadygärlik Çandebil we Bekrebe köçeleriniň çatyrygynda dikiler olup prezidentiň talaby boýunça aýlanýan ýer şarynyň şekilinde bolmaly we türkmen halkynyň adamzadyň taryhyndaky roluny şekillendirmeli. Türkmenistanda welosiped sporty döwlet derejesinde propagandirlenýär. Döwlet baş tutany inisiator bolup çykyş edýär. Döwlet medeniýetinde tigirli sportyň ýurtda gitdigiçe ýaýbanlanýanlygy, iratyň ony maşgala syýahatlary üçin şeýle de oňoýly hem ekologik ulaw hökmünde ulanýanlygy aýdylýar. Yeri gelende bellesek, bu sport görnüşiniň Türkmenistanda uly taryhy bar. Tigir sürüjüleriň ilkinji jemgyýeti Aşgabatda 1894-nji ýylda döredilip diýip Türkmen döwlet habarlar agentligi ýazýar. Maglumatda tigir sürmegiň diňe bir wagtyny ýakymly geçirmek däl eýsem adamyň saglygyna, özüne duýuşuna we keypine täsir ýetirýänligi bellenýär. Öz nowatynda Türkmenistanyň ýaşaýjylary tigirli adamlaryň şu gün köçelerde henidem seýrek gözeýilýänligini aýdýarlar. Zerur infrastrukturanyň şol sanda tigir sürmek üçin ýörüýte ýodalaryň bolmazlygynyň etrapçylarda owy ýerlerinde ýollaryň hiliniň yaramazlygynyň, şeýle-de tigiriň gymmatlygynyň muňa sebäp bolýanlygy bellenýär. Häzirki wagtda Türkmenistanda tigiriň bahasy 800 we 1800 manat aralygynda. Bu resmi kursdan 228 we 514 Amerikan dollary aralygyna barabar. Aşgabatly Sençe Manmurat Bugaýewiň sözlerine görä döwlet propagandasyna garamazdan tigir sürmek üçin hatda paýtagtda hem zerur şertler döredilmeýär. Tigir sürmek üçin ýörüýte ýodalar we duralgylar ýok. Velosiped ýylady arasynda ulaw hökmünde köplenç ýollaryň köpçülikligiň ýapylýan pursatlarynda we jemgyýetçilik transportyň işiniň togtadylan wagtynda ulanylýar. Şol bıraktyň özünde de Tomsyň başynda daşowda häkimetleriň yerli tigirçilerden ulagyň tekniki guratlygy hakynda kagydlary şeýle tigir sürmek üçin rugsat hatyny talap edip başlandygyny yerli habarçylarymyz gurrun beripdi. Soňky bir neçe ýylyň dowamında prezidentiň we hökümet agzalarynyň gatnaşmagyndaky köpçülikliň tigirli ýörişleri ýadygärli geçirilýär. Bu köpçülikliň aksiýalara döwlet işgärlerini, studentleri we mektep okuwçylaryny çekýärler, olar tigirleri we sport giyimlerini öz hasabyna satyn alýarlar. Şol Türkmenistan ilkinji ýadak döwlet derejesinde tigir gününi belledi. Şonda prezident Berdimuhamedow Aşgabatyň merkezi köçeleriniň birinde tigire ýadygärlik dikmegiň inisiatywasy bilen çykyş etdi. Ýadygärligiň de baraly açylşynyň indiki ýylyň 3-nji ýununda bütün dünýä tigir gününe gawatlansa gowy bolardy diýip şonda prezident Gurbanguly Berdimuhamedow aýtdy. Şeýle-de ýunyň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagynda geçirilen köpçülikliň tigirli sport maşklary iň köp gatnaşyjyly tigirli sport sapagy hökmünde Guinness rekordlar kitabyna girdi. Türkmenistanyň prezidenti beýleki sport görnüşleriniň hem ençemesini propagandirlemekde özüni tanatdy we öňe saýlandy. Döwlet telewizionyasy prezidentiň tigirli ýörüşlerde atly hem awtologly ýaraşlarda şeýle-de golf, göreş we beýleki sport görnüşleriniň ençemesinde üstünlükli çykyş edýänligini habar berip gelýär.